Yurdumuzda her ýyl geçirilýän ahalteke bedewleriniň halkara gözellik bäsejigi türkmen atlarynyň şanyna gurulýan esasy bayramçylyk çärelerini biridir. Ajaýyp hemde gadakly bir gözden geçiriliş açlyk diýipleriniň ösdürülmegine ýeterli bermäge halkymyzyň iň baý medeni mirasynyň ajaýyp bölegi hemde täsir ösüşleri getiren uý tohumatlara dünýä jeňmeçileriniň ünsün çekmäge önükdirlendir. Ahalteke bedewleriniň gözellik bäsejiniň ikinji tapgyryna disapgy tapgyrda üstünlige münasip bolup ýeňiş gazanan bedewler gatnaşdyrly. Ganatly bedewleriň gözellik bäsejleri bekişli bedewleriň bütün dünýäde wagt edilmegine ýardam berýär. Belinçi ýaly türkmenler gadymdan bäri anamdar dosty bolan ahalteke bedewlerine mehrini siňdirip, olary altynlar, kümüş hemde durly gymmat bahadaşlardan ýasalan gymmatly şaý sepler bilen bezäpdirler. Her bir at ady, ýaşy, gelip çykyşynyň maglumatlary ýesi bilen tanışdyrylyp, eminlere we köpçülige görkezildi. Bu atlar ol ýada beýleki meşhur nesil uğruny dowam edýär. Bekişli bedewleriň köp sany jany köýerleri, arasa gany atlary seçkiçilik taýdan ýetişdirilmekde, esasy şahalaryň düýünçden ajaýyp ahalteke bedewleriniň nesilleriniň üýtgeşik beden guruluşyna baha berip bildiler. Atlar mertebeli kady kamaty bilen öz daşky sypatlaryny we okuny okuýuny saklap bilýän başarlygyny görkezip, beden guruluşlarynyň nepisligi hemde deňsiz taýsız ölçekler bilen haýran galyrýar. Ahalteke atlarynyň arasy gany tohumlary seyitlaryň tagallarlary bilen döredilen hakyky genji hazynadyr, ajaýyplykdyr. Asarlaryň hemde müňýyllyklaryň dowamyny ady rowayaty bolan bedewlerimiz ören köp meňzetmelere münasip boldy. Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadamyz bedewlere bütün kalby bilen halk söýgüsini siňdirip, ahalteke tohumly bedewleriň dünýädäki şöhratyny berende götürmek, beýik ata-babalarymyzyň açynatlyk sungatyny ösdürmek hemde wagt etmek hakyndaky aldany döwlet syýasatynyň derejesine çykardy. Ýelden ýürek bekişli bedewleriň hereketi, ösüşleriň we täze ýeňişleriň berenetliklerine tarap anamy gadam urýan ýurdumyzyň okuny hereketini aňladýar. Çünki ahalteke bedewi berqara döwletiň täze ýamynyň galkyşy döwrüni, dörejilikli ruhy göterilişiň ýamyny alamatlandyrýan ajaýyp keşfe gurly. Ol Gahrman Arkadamynyň saýasynda hemde arkadaly Gahrman serdamynyň başçylygyny watamyzy ösüşiň täze berenetliklerine tarap alyp barýar. Ýurdumyzyň önemli gadamy ýelden ýürek bedewleriň badyna meňzedilýär. Ýylyň iň owadan ahalteke bedewatly halkara gözellik bäsejiniň ikinji tapgyrynyň jemlenenine awraly emin agdalarynyň özara maslahatlaşmaklaryna degişli çözüt kabul edilip, ýeňiş diýilip hasaplanýan bedewleriň atlary ygran edildi. Şol atlaram ahalteke bedewleriniň gözellik bäsejiniň jemlenişi tapgyny gatnaşmany hukuk kazandylar.